balamın tuğulgan günü menen. Balamın şoğuşan tuğulgan günün yüzün görsün. Klastaşları, sanalaşları, tenkçişleri, elli yurtu, berteyaşları, bäri tuğulgan gününü ötkörüp atatı. Rahmat, urmatlı eli yurt. Siler meni bala çakamı koldasanır, siler de Allah koldasın. Bäriňärde, eli yurt bala çakaňardan beri. Geletken жаңıjylyňar menen, ýakşy ýyl bolsun, maýly süttü, tınççylyk, amançylykdy alyp gelsin. Bäriňär tınç bolgula. Kadyr kılsaňar silerdi Allah sylasın.